Kiýewiň A.A.Bogomoles adyndaky Milli Medisina Uniwersiteti Türkmenistanly studenti Mukaddas Nasyrlaýewany öz janyny kast etmek ýagdaýyna ýetirmekde güman edilýän dekanyň orunbasary Tatýana Timohinany işden çetleşdirdi. 19 fevralda bu ýokary okuw jaýynyň web saytynda çap bolan maglumatda daşary ýurtly studentler bilen işleşmek boýunça dekanyň orunbasarynyň wezipesinden çekilmek hakynda özüniň arada tapşyranlygy aýdylýar. A.A.Bogomoles adyndaky Milli Medisina Uniwersitetining ýolbaşçylygy daşary ýurtly studentler bilen işleşmek boýunça dekanyň orunbasaryny Milli Medisina Uniwersitetining ýetirim bolan studenti bilen bagly ýagdaýyň derňelýän wagtynda wezipesinden çetleşdirdi. Dekanyň orunbasary Timohinanyň ardasy kanatlandyryldy. Kiýew şäheriniň milli polisiýasynyň baş upravleniýasynyň Salominski upravleniýasynyň Mukaddas Nasyrlaýewanyň ýetirim bolmagyna degişli ýagdaýlaryň derňewine geçirmegi bilen baglylykda 314-nji nomerli degişli karara gol çekildi diýilip beýanatda aýdylýar. Munyň öňü tirasynda Kiýewiň prokuraturasy A.A.Bogomoles adyndaky Milli Medisina Uniwersitetining Türkmenistanly özbek studenti 19 ýaşly Mukaddas Nasyrlaýewany öz janyny kast etmäge itermek boýunça iş açdy. Detlapky maglumatlara görä Nasyrlaýew okuyan ýokary okuw jaýynda oňa Ukrainada ýaşamagy yktyýar berýän ruhsatnama üçin zerur dokumenti bermekden ýüz öwrünlerinden soň Kiýewde köprüden özüni derýadyňypdyr. Türkmenleriň Ukrainadaky diasporasynyň ýolbaşçysy aklawçy Rowşanbek Rozmetowyň sözlerine görä, dekanat Mukaddasyň Ukrainada ýaşamagy wagtlaýyn ruhsatnama almak üçin dokumentlerini migrasiýon gullugyna wagtynda tapşyrmandyr. Ukrainanyň habar beriş serýişlerinde bu ýagdaýa dekanyň orunbasary Tatýana Timohinanyň jogapkärligi aýdyldy. Mukaddas Nasyrlaýewa 30 ýanwarda Kiýewde ýetirim bolupdy. Prokuratura gyzyň 30 ýanwarda Kiýewde Paton köprüsünden derýä böküp öz janyny kast edenligini tasdiklady. Student gyzyň tanışlary onuň ýokary okuw jaýyna 2017-nji ýylda girenligini we bu okuwa 7-nji klassdan başlap taýýarlyk görüp, diş doktor bolmagy arzu edenligini gurrun berdiler. Olar Mukaddasy akylly, belli maksat uğrunda çalışýan we şäht açyk adam diýip häsiýetlendirdiler. Mukaddas Nasyrlaýewa ingliz gruppada okap starasta bolupdy.